Günä, günä, günä. Olakan ummatyň derdi şu günä bilen ýaşamak. Günä etmeýän ýok. Günä etmeýän ýok. Adam ata-da günä etdi, şeýtan-da günä etdi. Adam ataň günäsi ýadyndan çykaryp etdi. Ýalňyşyp etdi. Allanyp etdi, derrew yzyna öwrüldi. Şu ynsanyň sypaty şi. Adam atanyň sypaty şi. Ynsanyýetde, adamyýetde şu sypat. Günä etdiň näme yza öwrül. Günä etdiň näme yza öwrül. We günä etmeýän ýok. Emma iblisiň sypaty nädire? Şeýtanyň sypaty günä edip, şoň israr etýär. Bu jüre bolmasa bolmar. Beter gaty tutup bermeli däldir muny. Şo sürgün bilen gitmeklik günä bilen, dawam bilen gitmeklik bi, bi kimiň sypaty? Yzyna öwürmek ýadanda ýok. Şeýtanyň sypaty musulman dogan. Onam şu taýdan bar, günä her kim günäkär bolýar. Emma şi öz zindigimizde ýalňyşýan ýerlerimizi Ýalbaryp, Allah teberek we taala maňa ýa-Allah maaf edeweri. Haýsy bir zatda başarman duranda bolsak, imanymyz zeýif bolup bar. Oň-da hakynda ýalbarma ýalbarmak asan etsin. Şula hak şu ýa Rabbi Allah. Men başarman durun şuny. Ýa Allah sen asan et maňa. Allah taala hemmämize towfyk bersin. Allah taala soňumyz iman etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Sallallahu aleýhi we sellem.